Salamel hormatly adamlar. Garaşdan bağı bir taraf yurdumuzdaki täzelikleri hem habarlar ile tanıştıryan Watan habarlar gepleşimize başlayaz. Şun hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Ministrler Kabinetinin başlygynyň o Senat toplumuna gözegçilik diýen ornbasarynyň welaýatlyk häkimleriň gatnaşmagyna sany ulgamy arkaly nowatdaky iş maslahatyny geçirdi. Onu sebäpleri durmuş ykdysady taýdan ösürmek, möhümlüğün owakyjylyk işlerini geçirmek hem şaly senelere taýýarlyk görmek wajyp meselelerine gararly. Hormatly prezidentimiz sanly ulgamy arkaly geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibine glan edip, ilki bilen Ahal vilayatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim vilayatda alınıp bolýan işler barada hususan yurdumyzda azyk öpçünçiligini pogturandyrmak we bugdaýyň ýokary hatyryny ýetişdirmek üçin bugdaý meýdanlaryna agrotehnik kadrlara laýyk ýygyk işleriniň geçirilişi, gowy çekişini bellenlen möhletde we ýokary hili tamamlamak üçin alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Şeýlekem ilatyň yer alma, sogana we beýleki güýük bakçy önümlerine isleglerini kanagatlandyrmak üçin bir ekinlere agrotehnik kadrlar esasyna ýygyk edilýänligi, ýüpekçilik ösdürmek we pil öndürmek boýunça bellenlen meýilnamany berja etmek üçin bir mögsüme taýýarlyk görüşi barada hatabat berildi. Şonuň ýaly ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durumçy ykdysat taýdan ösürmek maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna laýyklykda vilayatda medeni durmuş tesgalarynyň, ýaşaýyş jaýlarynyň, ýollaryň hemde suw we lagym arasyndaky tesgalarynyň gurulşy talaby laýyk alınıp barýar. Bu mesele barada Katabatyň başlygyna şu ýyl vilayatda açylyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we öýümçük maksatly tesgalarda gurulşy işleriniň alınıp barlyşy barada edildi. Şeýlekem häkim Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli meýilleşdirilýän bayramçyk şäherlerini guramaçykly geçirmäge taýýarlyk görüşi barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, ýurdumyzda azyk öpçünçiligini pogturandyrmaga we bugdaýyň bol hasylyny ösürip ýetişdirmäge aýratyn üns bermegi, şu maksat bilen vilayatyň bugdaý meýdanlaryna ösüşdigini tutmak hemde mineral dökünleri bilen imitlendirmek boýunça işleriň diýipginlerini güýçlendirmegi zerurdygyny belledi. Döwlet başlarymyz gowy çekişiniň başlyny daýhanlaryň zerur serişleri bilen üpçünçiligini bir gözegçilikde saklamagy tapşyryp, gowy çekişine ulanýan owagyjyk teňkalaryň we enjamlarynyň ýokary ýönlüjlikle işletilmegini üpçün etmek meselelerini çözmek boýunça görkezmeler berdi. Vilayatda pil öndürmek mögsümine dogry taýýarlyk görmek hemde kärinetçi üpekçiler üçin ähli şertler döretmek wajypdyr. İlati zerur azyk önümler bilen ýeterlik möçberde öpüşetmek maksady bilen yer almanyň, soganyň we beýleki göw önümleriniň ösürilip ýetişdirilmegi baradaky meýilnamanyň dogry berja edilmeginiň möhüm wezipe bolup durýanyny bellenlip, bu gurda birnäçe degişik görkezmeler berildi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz şu ýyl vilayatda açylyp ulanmaga berijek tesgalarda hususan ýaşaýyş jaýlarynyň gurulşyk işleriniň alınıp baryşyny bir gözegçilikde saklamagyň hemde gurulşyk işlerini çaltandyrmagyň möhümdigini aýdyp, bu babatda häkime anyk tapşyryklar berdi. Aprel aýynyň soňky ýekşenmesinde bellenjek Türkmen bedewiniň milli bayramynyň ähli taraplaryň guramaçykly we ýokary derejede geçirilmeginiň möhümdigi bellenilip, bu babatda birnäçe görkezmeler berildi. Soňra hormatly prezidentimiz Balkan vilayatynyň häkimi Atakallyýewa söz berdi. Häkim vilayatda işleriň ýagdaýy, bugdaýyň ýokary hatyryny ýetişdirmek maksady bilen bugdaý meýdanlaryna ýygyk işleriniň agrotehnik kadrlara laýyklykda alınıp baryşy dowam edýän gowy çekişiniň barşy barada hatabat berdi. İlatyň yer alma, sogana we beýleki güýük bakçy önümlerine isleglerini kanagatlandyrmak maksady bilen bir ekinlere agrotehnik kadrlar esasyna ýygyk edilýär. Bu işler bilen bir hatarda ýüpekçilik ösdürmek we pil öndürmek boýunça bellenlen meýilnamany berja etmek üçin pil öndürmek mögsümine taýýarlyk görüşi barada hem hatabat berildi. Şeýlekem ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durumçy ykdysat taýdan ösürmek maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna laýyklykda vilayatda medeni durmuş tesgalarynyň, ýaşaýyş jaýlarynyň, ýollaryň hemde suw we lagym arasyndaky tesgalaryň gurulşyklary talaby laýyk alınıp barýar. Şonuň bilen baglanykda vilayatyň Türkmenmän şäherinde täze gurulan 400 orunlyk köpügürli hasakananyň açyş dawrasyny ýokary guramaçyk derejesine geçirmek üçin taýýarlyk işleriniň alınıp baryşy barada hatabat berildi. Şeýlekem Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli meýilleşdirilýän bayramçyk şäherlerini guramaçykly geçirmäge taýýarlyk görüşi barada hatabat berildi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, vilayatyň owagyjylyk meýdanlaryna ýaýbanlandyrylan mögsümliň işleriň agrotehnik talaplara dogry laýyk gelmeligini hemde yerli toprak gowa şertlerini nazara almak bilen alman gazananlarynyň ulanmalygyny belledi. Döwlet başlarymyz vilayatyň bugdaý meýdanlaryna ösüşdigini tutmak hemde akinleri mineral dökünlerini imitlendirmek boýunça işleriň agrotehnik kadrlara laýyk geçirilmeginiň wajypdygyny aýdyp birnäçe tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz gowy çekişiniň depkininiň güýçlendirilmeligine öňe çekip, bu işiň guramaçykly we ýokary hili geçirilmegi bilen baglanşyk meseleleri bir gözegçilikde saklamak babatda anyk görkezmeler berdi.
Agratenki kadrlary dola laýyk ýerine ýetirmek bilen yer almanyň, soganyň we beýleki göýük bagçakinleriniň ýokary hasylynyň üstürüp ýetişdirmegini üpçün etmek tapşyrly. Döwlet başlarymyzy pil öndürmek mövzumyna doly taýýarlyk görmek, bu ýurda belgilenen meýilnamanyň ýerine getirilmegini üpçün etmek, üpekçiler bilen şertnamalary öz wagtyna baglaşmak bilen baglykda häkime degişli tapşyryklar berdi. Şeýlekem ýurdumyzy 2019-2025 ýyllarda durmuşyk ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasynda gözüňde tutulan çäreleriň ýerine getirilmeginiň wajypdygyny şekilli. Hormat prezidentimiz vilayetin çäginde dürli maksatly disgalaryň gurulşynyň ýokary hil derejesinde öz wagtyna tamamlanmagynyň döwrüň möhüm talabydygyny belläp, olaryň hudusanna ýakyna açylmagy meýilleşdirilýän Türkmenmän şäherine täze gurulan köpürli hatakhananyň açyş dawrasynyň ýokary derejede geçirilmegini üpçün etmek taşyrdy. Hormat prezidentimiz ýurdumyzda her ýyl geçirilmegi asyrly däbe urulan Türkmen bedewiniň milli bayramlary da ahmetelen çekip, şu ýyl bu bayramçylygyň ýetaty dawralarynyň Balkan vilayetinde giňden guruljakdygyny aýtdy. Döwlet başlarymyza Türkmen bedewiniň milli bayramy nasibetli meýilleşdirilen dawralaryň geçirilmegine hem metropolitasiýa taýýarlyk görülmeligini we meýilleşdirilen çäreleriň ýokary guramaçyk derejesinde üpçün edilmeligini bellädi. Soňra hormat prezidentimiz Sanly Gomarkaly Daşow vilayetininiň häkimi Nazar Muradow söz berdi. Häkim vilayetde alınıp balyan mögsümlerin obagajyk işleriniň barşy, şol sanna buğday meýdanlaryna agriten kadra laýyklykda ýygyk işleriniň geçirilşi, gowy çekişiniň alınıp balyşy hemde bu möhüm işde teňkalaryň ulanşy barada hatabat berdi. Yerine ýetirilýän möhüm işleriň ataryna ilaty özümizde öndürilýän zerur azyk öňümler bilen üpçün etmek ornuna alınıp balyan işler barada hem hatabat berildi. Häzirki wagtda yer alma, sogany we beýleki göýük bagça öňümlerine islegleri kanatlandyrmak maksady bilen beýikillere agreten kadra esasyna ýygyk edilýär. Üpekçilik ösürmek we pil öndürmek boýunça belgilenen meýilnamany berja etmek maksady bilen vilayetde pil öndürmek mövzumyna hormat prezidentimiziň ulul beren taşyklaryna laýyklykda degişli derejede taýýarlyk görülýär. Şeýlekem häkim ýurdumyzy 2019-2025 ýyllarda durmuşyk ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna laýyklykda vilayetde medeni durmuş desgalarynyň, ýaşaýyş çaýlarynyň, ýollaryň hemde tuw we lagym arasy desgalaryň gurulşynyň bildirilýän taraplara laýyklykda alınıp barşy barada hatabat berdi. Şeýle vilayetde açylyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilen desgalarda gurulşyk işleriniň diýiplerini güýçlendirmek boýunça derul işler geçirilýär. Şeýlekem Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli bayramçyk şäherlerini guramaçykly geçirmäge taýýarlyk görüşi barada hatabat berildi. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, vilayetiň toprak howa ýetenliklaryny nazara almak bilen ekrançyk medeniýetini ýoklandyrmak boýunça bir näçe görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz buğdaýy ýygyk etmek boýunça mögsümlüň çäreleri ýokary hilli hemde agreten taraplara laýyklykda geçirmegi, gowy çekişiniň depkinini hasy güýçlendirmegi we öz wagtyny geçirmegi taşyrdy. Döwlet başlarymyz häzirki wagtda azyk bolşuny hasy üpçün etmäge hemde göýük bagça öňümleriniň öndürilýän meşguliyetini artdyrmaga aýratyn üns berilýänini belläp, yer alma, sogany we beýleki göýük bagça ekinlerine ýygyk etmek babatda degişli görkezmeler berdi. Pil öndürmek mövzumyna doly taýýarlyk görmek, kärençi üpekçileriň şertnamalaryň boşnamalaryny ýerine getirmek boýunça belgilenen işler bilen baglykda da degişli görkezmeler berildi. Hormat prezidentimiz ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durmuşyk ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasyny hemde o milli maksatnamasyny durmuşa geçirmegiň çäklerini meýilleşdirilýän işleri öz wagtyna ýerine getirmegiň zerurdygyny belläp, şu ýyl ulanmaga beriljek desgalaryň gurulşyklaryny ýokary hilli hemde belgilenen möhletde tamamlamagyň wajypdygyny aýtdy. Bu babatda häkime bir näçe görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz aprel aýynyň soňky ýekşenmesine bellenijek Türkmen bedewiniň milli bayramynyň halkymyzyň durmuşynda möhüm orun eýleýänligini öňçekdi. Şoňa görä bu ajaýyp bayramçylyga vilayetde ýokary guramaçyk derejesinde taýýarlyk görülmegini üpçün etmek tapşyryldy. Soňra hormat prezidentimiz Lewap vilayetiniň häkimi Aman Ýelliýew söz berdi. Häkim ekrançyk ýerlerine geçirilýän işler, hudusanna buğday meýdanlaryna ýygyk işleriniň agreten kadra laýyklykda geçirilşi, gowy çekişiniň barşy hemde mögsümde owazyk teňkalaryň we enjamlaryň ulanşy, ekiş mögsümine gatnaşýanlaryň taýyarlyk ähmet çekmek üçin döredilen şertler barada hatabat berdi. Gowy çekişini belgilenen möhletlerde we ýokary ýyly tamamlamak maksady bilen ähli derul çärler görülýär. Ilatyň yer alma, sogany we beýleki göýük bagça öňümlerine isleglerini kanatlandyrmak üçin häzirki döwürde bu ekinlere agreten kadra esasyna ýygyk işler geçirilýär. Üpekçilik ösürmek we pil öndürmek boýunça belgilenen meýilnamany berja etmek üçin vilayetde pil öndürmek mövzumyna ýokary derejede taýýarlyk görülýär.
Şeýlegem hasabatda ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmek maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna laýyklykda vilayetde medeni durmuş tesgalarynyň, ýaşaýyş jaýlarynyň, ýollaryň hemde suw we lagy marasaly tesgalarynyň gurulşygynyň alınıp baryşy barada hasabat berildi. Şeýle hem her ýylyň aprel aýynyň soňky geçenmesinde belirlenýän Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli meýilleşdirilýän bayramçyk şäherlerini guramaçykly geçirmäge taýýarlyk görüşi barada hasabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ilkinji nobatda wezipelere öňe çekmek bilen ýetişdirilýän güýlük buğduýy bildirilýän taraplara laýyklykda öýe wagtyna ýygyk etmegiň möhüm talap bolup durýanyny aýtdy we şunuň bilen baglykda birnäçe degişik görkezmeler berdi. Döwlet başçylarymyz agaltynyň geljekki bereketli hatyry ekişiň hiline baglydyr. Şoňa görä ekişi ýokary guramaçyk derejesine geçirmek üçin ähli tagallalaryň edilmegi zerurdur diýip bu gurda anyk tawşyklar berdi. Hormat prezidentimiz birnäçe göýek bagçykyllarına yer alma, togana we beýliklere ýokary ýyly ýygyk etmek meselelerini jogapkärli çemeleşilmeligini aýtdy. Hormat prezidentimiz kärençi pökçüleriň pili öndürmek baradaky şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli ýerine getirmekler üçin ähli derur şertleriň döredilmeligini aýtdy. Ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmek maksatnamasynyň hemde o milli maksatnamasynyň durmuşa geçirilişine, durmuş medeni we ölümçük maksatly disgalaryň gurulşyklaryna ýygyderli üns berilmeliler. Şoňla baglykda hormat prezidentimiz vilayetiň çäklerini şu ýyl açylmagy meýilleşdirilen täze disgalardaky işleriň ýagdaýyny hemişe üns merkezinde saklamagy taşyrdy. Döwlet başçylarymyz ýakynlaşyp gelýän Türkmen bedewiniň milli bayramynyň hemme taraplaryň guramaçykly geçirilmeginiň möhümdigini aýdyp, bu babatda häkimi birnäçe tawşyklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz Mar vilayetiniň häkimi Ani berdi we söz berdi. Häkim adyk öpünçiligini pogtalandyrmak we buğdaýyň ýokary hatyryny ýetişdirmek üçin meýdanlarda ýygyk işleriniň agreten kadra laýyklykda geçirilişi, gowy çekişiniň barşy we bir jogapkärli mewzumda ýokary öndürjükli döwrewap tenkeleri dol kuwatyna ulanmak maksady bilen görülýän şäherler barada hatabat berdi. Ýylatyň yer alma, sogany we beýleki göýük bagçy ölümlerini eseglerini kanatlandyrmak maksady bilen bekinlere agreten kadra laýyklykda ýygyk ediliş barada edildi. Şeýle hem ýüpekçilik ösürmek we pili öndürmek boýunça belirlenen beýnamany berja etmek üçin bir jogapkärli mewsime ýokary derejede we guramaçykly taýýarlyk görülýäni barada hatabat berildi. Häkim hatabatyny dowam edip, ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmek maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna laýyklykda vilayetde medeni durmuş tesgalarynyň, ýaşaýyş jaýlarynyň, ýollaryň hemde suw we lagy marasaly tesgalarynyň gurulşygynyň bildirilýän taraplara laýyklykda alınıp baryşy barada aýtdy. Şeýle hem Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli meýilleşdirilýän bayramçyk şäherlerini guramaçykly geçirmäge taýýarlyk görüşi barada hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, buğdaýyň bereketli hatyryny ýetişdirmek üçin tagallalary gaýgyrman zähmet çekmegiň zerurdygyny we şunuň bilen baglykda ähli agreten şäherleri öýe wagtyna ýerine getirmeligini aýtdy. Döwlet başçylarymyz gowy çekişiniň belirlenen möhütlere laýyklykda geçirilmeginiň hemde agreten kadra laýyklykda ýygyk edilmeginiň bereketli agaltyryň hasylyny almagyň netijesini belläp, gowy çekişiniň depkini güýçlendirmek barada häkimi anyk tawşyklar berdi. Hormat prezidentimiz ýylaty dürli adyk ölümleri, hususanyna yer alma, togan we beýleki zerur ölümler bilen doly meselede öpüşen etmegiň o etnagy toplumynyň esasy wezipesini belläp, bu babatda vilayetiň häkimine anyk görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz pili öndürmek bilen bagly meseleleri üns merkezine saklamagyň möhüm wezipeleriň biri bolup durýanyny aýdyp, kärençi pökçüler bilen şertnamalaryň borçnamany öýe wagtyna baglaşyp, olaryň öňüjükli işlemek üçin ähli derur şertleri döretmegi taşyrdy. Hormat prezidentime Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasynyň hemde o milli maksatnamasynyň durmuşa geçirilişine ýygyderli üns berilmeligini belläp, bu babatda häkimi anyk görkezmeler berdi. Döwlet başçylarymyz aprel aýynyň soňky geçenmesinde belirlenjek Türkmen bedewiniň milli bayramynyň äk taraplaryň guramaçykly we ýokary derejede geçirilmeginiň möhümdigini aýdyp, häkimi degişli tawşyklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Geldiýew söz berdi. Vice-premier ýurdumyzyň owasynagy toplumynyň düzümlerindäki işleriň ýagdaýy, mögümlerin owagjylyk işleriniň geçirilişi barada hatabat berdi. Häzirki wagtda ýurdumyzyň vilayetlerine gallaçy babaday hanlarymyz tarapyndan buğdaý meýdanlaryna akinleri mineral dökünler bilen imitlendirmek, öýdüşdigini tutmak boýunça degişli işleriň dowam edýäni barada hatabat berildi. Bir möhüm işler bilen bir hatarda ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlaryna ýaýdyrlandyrylan gowy çekişini ýokary hili we öýe wagtyna geçirmek maksady bilen ähli derur şäherler görülýär. Şeýle hem ýylatymyzy özümizde öndürilýän yer alma we göýük bagçy ölümleri bilen öpüşen etmek boýunça degişli işleriň alınıp barýanyny barada hatabat berildi.
Şeýlekem ýurdumyzda ýepekçilik ösürmek boýunça döwlet derejesinde döredilen mümkinçiliklerden netijeli peýdalanıp, şeýle ýurdumyzda jemi 2300 tonna pili öndürmegiň meýilleşdirilýäni gaýdyldy. Türkmen bedewiniň milli bayramyny ýokary guramaçyk derejesine geçirmek maksady bilen hemme zerur şäherleriň görülýäni barada hem hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda bugdaýyň ýokary hatyryny ýetişdirmek we azyk öpünçiligini pogtrandyrmak maksady bilen vilayetlerde bugdaýa ýygyk edilişiniň depkinlerini güýçlendirmegiň mümkindigini aýtdy. Hormat prezidentimiz bir möhüm işler bilen bir katarda şu ýyl ýurdumyz boýunça paýda ötürip ýetişdirmek barada meýilnamany ýerine getirmegiň ileri türýän wezipeleriň hataryna durýanyny öňe çekip, gowy çekişini talaba laýyk geçirmek we belirlenen agrotechnik mehletlerde tamamlamak boýunça alınıp bolýan işleri bir gözegçilikde saklamagyň wajypdygyny bellädi. Bu babatda vice-premier bir näçe anyk tawşyklar berdi. Döwlet başçylarymyz möhümlerin obagçylyk işlerini agrotechnik kadra laýyklykda öz wagtyny we ýokary ýyly geçirmegiň zerurdygyna ýene däwregedek üns çekip, bu babatda degişli görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz ýurdumyzda her ýylyň aprel aýynyň soňky ýekşenmesine bellenilýän Türkmen bedewiniň milli bayramyna bagşlanýan dawralaryň ähmeti barada aýdyp, ony ýokary guramaçyk derejesine geçirmek üçin ähli zerur şäherleri görmek taşyrdy. Döwlet başçylarymyz halkyň arkadagy zamanaty şygar bilen geçýän ýylda meýilleşdirilen ähli şäherleriň bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüniň ruhuna laýyk gelmeligini belläp, ýöňde goýulan möhüm wezipeleri oňyn çözmek üçin ähli tagallalaryň edilmeligini aýtdy. Hormat prezidentimiz Sanly Ulgamarkalyga geçirilen iş masagyny jemläp, oňa gatnaşanlara bir jan saglyk, maşgala awadançylygyny, bir karar watanymyzyň güllä besmek ugruna alyp barýan işlerini, uly üstünlikleri arzu etdi. Enne bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň döredilmeginiň 14 ýyllygy münasibetli Türkmenistanyň senagatçylarynyň we telekeçileriň sergisine hem birleşmeniň agzalarynyň maslahatyna gatnaşylary iýeren gutlugy bilen taş edýäs. Hormatly sergi we maslahata gatnaşylar, gadyrly mehmanlar. Sizi halkyň arky dağly zamanasy ýylyna Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň döredilmeginiň 14 ýyllygy hem bu şaly sena münasibetli ýurdumyzyň senagatçylarynyň we telekeçileriniň sergisiniň hem birleşmeniň agzalarynyň maslahatynyň açylmagy bilen tüý sürekden gutlaýan. Bu dawraly şäherlen geçirmegi berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne aýratyn many mazmuny eýe bolýar. Döwrewap derejede gurulan sergi hususy telekeçiligi ösürmäge gönükdiren siýasatyň üstünlikli amal aşyrylýandygyny, ýurdumyzyň telekeçilerine berilýän döwlet gollawynyň öz meýgülerini berýändigine şaýatlyk edýär. Türkmen telekeçileri ruwaçlyklaryň rowşan ýoly bilen ynamly öňe barýarlar. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzalarynyň gadananlarynyň hususy puduň ýeten sepetleriniň gözden geçirişine öwrülen bu şäherler hususy harit önürjülüň önürgen önümleriň möçberini içerki we daşarky bazarlarda artdyrmaga, maýgym we innowasion işe öwrüligi ösürmegiň has möhüm ugurlaryny kesitlemege ýardam berýär. Hormatly hususy ulgamyň zähmetkeşleri. Häzirki döwürde ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligi hususy başlanýyşlary netijeli ösürmekde amatly hukuk, ykdysady, mali we durmuş şertleriniň döredilmegi bilen döwlet gollawlarynyň peýdalanýan telekeçilerimiz ata watanymyzyň ykdysady kuwwatyny artdyrmaga münasip goşunt goşýarlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy Türkmenistan 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmegiň milli maksatnamasynda döwlet hususy pudu hyzmatdaşlygyna hojalygy ýöretmegiň netijeli usullarynyň geňden ornaşdyrmagyna bazar gatnaşyklar şertlerini telekeçiliň bu işlere işçiň çekilmegine uly ähmiýet berilýär. Şoňa görä biz geljekde de kiçik, orta we iri telekeçiligi ösürmäge, milli ykdysadyýetimize hususy puduň tutýan paýyny artdyrmaga möhüm ähmiýet bereriz. Ähli ugurlarda ýaşlyň işgörlik başlanýyşlaryny gollamaga, önümçilik düzümlerini ösürmäge gönükdirilen maýgym siýasatyny işleňleşdirmegi dowam etdireriz. Hormatly telekeçiler, beýtarap döwletimiziň alyp barýan açyk gapylar siýasatynyň çäklerini Türkmenistanly telekeçilere daşary ýurtlaryň işgörleri bilen özara bähili hyzmatdaşlygy ösürmäge giň ýol açylýar. Türkmenistanyň bütün dünýä sowda guramasyny işçiň synçy derejesine eýe bolmagym ýurdumyzda önümçilik düzümlerini ösürmekde, eksportyň möçberini artdyrmakda we bazar özgertmelerini durnukly ugry öpçün etmekde
birlikte giň şertleri dörediye. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdalar tarapyndan daşary ýurtlardan getirilýän harytlaň ornuny tutýan önümleri, özümizde önürýän täze önümçilikleri bilen birlikde eksporta gönükdirilen harytlary önürýän ýokary tehnologiýaly kärhanalaryň gurulyp işe ýerilýär. Netijede ýurdumyzyň hususy haryt önürjileriniň senagat owy hojuluk önümleriniň şeýle-de amala aşyrýan hyzmatlarynyň daşary ýurt bazarlaryna orny izgidirli putulanýar. Hormatly maslahata gatnaşylar, Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdalarynyň gysga döwrüň içinde özlerine bildirilen ynamy ödäp, awraly netijeler gazanmagy başaranlyklary buýsunçly ýagdaýdyr. Munyň şeýledigine soňky ýyllarda durmuşa geçirilen iri taslamalarym aýdyň şaýatlygy diýär. Muňa mysal edip gurulyp halkyň hyzmatyna berilen Aşgabat Türkmenabat ýokary teýlikli awtomobil ýolunyň Aşgabat tejen bölegini söwda we denjaş işgörlük merkezlerinden hemem döwrap ýaşaş jaýlaryndan ibaret Aşgabat binalar toplumyny ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna dawarala açylyp işe girilen döwrap ýyladyşhanalary we onlarça iri senagat kärhanalaryny görkezmek bolar. Nesip bolsa halkyň arkadaly zamanasy ýylmyzam uly zähmet üstünliklerini besler. Men düýüpli taslamalan başyna başlamak, badalga berilen işleri dowam edip wagtyny tamamlamak üçin hususy telekeçilerimiziň ahlaklaryny gaýgyrman zähmet çekjekdigine berk ynanýan. Hormatly Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdalary, siziň ähliňizde Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň döredilmeginiň 14 ýylygy hemem bu şanly sene münasibetli ýurdumyzyň senagatçylarynyň we telekeçileriň sergisiniň hemem birleşmeniň agdalarynyň maslahatynyň açylmagy münasibetli ýene de bir gezek tüýsürekde otlaýan. Size berk jan saglyk maşgaly awadançylygyny öňde durýan maksatnamalary durmuşa geçirmekde alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Şoňun Ministrler Kabinetiniň 8-nji aprelde şu ýylyň 3 aýyna ýerine ýetirilen işleň netijelerine sersanlyp geçirilen mejlisinde hormatly prezidentimiziň öňünde goýan wezipelerini durmuşa geçirmek uğurlaryna bagyşlanan maslahatlar geçirildi. Maslahatlaryň barşyna halkyň arkadaly zamanasy diýen şygarasyna geçýän ýylla ýurdumyzy ösürmek möhüm meseleleri boýunça pikir alşmalar boldy. Hemem döwlet başdanymyzyň öňünde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek uğurlary kesitlenildi. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň gatnaşmagyna geçirilen maslahaty hormatly prezidentimiziň bu döwrüň işini hasam kemilleşdirmek, oňa halkara tejribesini işiň ornaşdyrmak boýunça beren anyk tawşyryklaryny ýerine ýetirmek uğurlary aralyp maslahatlaşyldy. Halk maslahatynyň agdalarynyň mejlisi kanunyň taslamalaryny taýýarlamak boýunça döredilen iş topurynyň mejlislerine işiň gatnaşmaklarynyň ähmiýeti belenildi. Şeýle-de şu ýylyň 3 aýyna ýurdumyzyň kanunçylygyny kemilleşdirmek boýunça halk maslahatynyň alyp baran işleriniň netijelerine sersanly Milli Geňeşiň halk maslahatyna we mejlisine döredilen iş toparlaryny döwlet başdanymyzyň Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek dawarasyna eden çykyşyny öňde goýan wezipelerden ugralyp ýurdumyzyň kanunçylygyny kemilleşdirmek boýunça aralyp maslahatlaşmalar geçirilýänligi belenildi. Milli Geňeşiň mejlisiniň ýol başlarynyň hemem deputatlarynyň gatnaşmagyna geçirilen maslahaty döwletimiziň demokratik hukuk we dünýäwi esaslarynyň berkidilmegine, ykdysadyýatyň ýokary ösüş depkinleriniň öpçün edilmegine, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna gönükdirilen giň möçürli özgertmeleň kanunçylyk binýadyny berkitmek bilen baglanşykly meselelere üns berildi. Garaşda Türkmenistanyň düýpli özgertmeler ýoluna düşüp, kanunyň ähli zatdan iler tutulmagyny, jemgyýetiň iň ýokary gymmatly hökmüni öz raýatlarynyň behgitleriniň hukuklaryň we azatlyklarynyň gorulmagyny döwlet ösüşiniň iler tutulýan ugurlar hökmüni yglan etmeginiň wajipligi nyktaly. Belenşäli ýurdumyzyň deputatlarynyň öňüne berkarar ýurdumyzyň geljeki ösüşini, oň raýatlarynyň awadançylygyny öpçün edýän täze kanunlary kabul etmek ýaly möhüm wezipeler durýar. Maslahatda hormatly prezidentimiziň durmuş ykdysady özgertmeleri ilerletmegiň behgidine milli kanunçylygy kemilleşdirmek, hemem täze gadalaşdyrjy hukuk namalaryny işläp taýýarlamak we halkara gatnaşyklaryň kanunçylyk binýadyny putulandyrmak boýunça mejlisiň işini işleňleşdirmek zirurdygy barada aýdanlaryň ähmiýetini öz şekilli. Daşary işler ministrligine geçirilen maslahatda da şu ýylyň ýanwar-mart aýlaryna amala aşyrylan işlere sersanly. Maslahatda ýurdumyzyň daşary siýasat idarasynyň ýolbaşçylary we düdüm birlikleriniň wekilleri gatnaşdylar. Belenşäli garaşda döwletimiziň daşary siýasaty ozalky ýaly betaraplyk, parahatçylyk söýmek, hoşnýetli goňşuçylyk we özara behgitli hyzmatdaşlyk ýöreleglerini berk eýermek arkaly amala aşyrylýar.
Türkmenistanyň berek bere hormat goýmak, anaşmak, hoşnýetli goňşuçylyk we halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna ul üns berýäni barada aýdylyp, bu işleri mundan meýlegem netijeli ösdürmek ähmiýeti barada durulup geçildi. Şundan baglanykda döwlet başlarymyz Türkmenistanyň gatnaşmagyny, durly halkara çärelerini geçirmek barada teklipler taýýarlamagy, aýratynam şu ýyl ýurdumyzda geçirmek meýleşdirilýän halkara çärelerini düýpli taýýarlyk görmek tapşyrdy. Maslahatda hormatly prezidentimiziň bu baradaky tapşyryklaryny ugralanyp, birnäçe çykyşlar diňlenildi. Bundan başga da çykyşlarda belläşýäli. Häzirki wagtda Türkmenistanyň daşary siýasat strategiýasyny durmuşa geçirmek, oň bütün dünýäde agryny hasam artyrmak üçin milli diplomatik dödümiň işgärleriniň netijeli işlemegine ähli şertler döredildi. Şoň esasynda daşary siýasat edareleriniň ugry boýunça gatnaşyklaryň ýygdyrly ösdürilýänligi, daşary ýurtly hyzmatdaşlary bilen özara bekitli sowda ykysady hyzmatdaşlyk putulandyrmak boýunça işleň amala aşyrylýanlygyny taldy. Iqtisadiýet, maliýe we bank ulgamynyň şeýlede ýokary gözegçilik edarasynyň ýol başçylarynyň we işgärleriniň gatnaşmagyna geçirilen maslahaty işçiň häsiýet mahsus boldy. Maslahatda Ministrler Kabinetiniň 8-nji aprelde geçirilen mejlisinde hormatly prezidentimiziň bu ulgamyň öňünde duran esasy wezipeniň ýurdumyzyň iqtisadiýatyny hem maliýe ýagdaýyny hemişe gözegçilikde saklamakdan ibaratdygyny özü çekip aýdan sözleriniň şuňlan baglykda dünýäde emele gelen ýagdaýdan ugralyp ýurdumyzy durmuş iqtisadiýatydan ösürmek, şu ýylla garaşylýan netijelerinin gıyıtgı wagtyň içinde düýpli seljermesini geçirmek babatda beren tapşyrygyň ähmiýeti nygtaldy. Maslahatyň dowamyny ulanmaga berilmeli binalaryň we desgalyň gurulşynyň öz wagtyny ýokary hilli tamamlanmagynyň bir gözegçilikde saklanýanlygy barada maglumatlar boýunça çykyşlary da orun berildi. Gurulşyk işleriniň hil derejesi hemişelik üns merkezinde saklanýar. Çykyşlarda belläşýäli hormatly prezidentimiziň beren tapşyryklary berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe garaşsyz watanymyzyň iqtisadiýatynyň ýokary depkini ösmegini öpçün etmege we işçiň maýa goýum siýasatyny dowam etmege, Türkmenistany senagy taýdan ösen döwlete öwürmege, bilimlere we innowatsiýalara daýanýan iqtisady, durmuş we ekologiýa taýdan amatly tehnologiýalar özüne jemleýän iqtisadiýatyň puduklaryny we eýetçilik görnüşleri babatyny diversifikasiýalaşdyrylmagyny öpçün etýän sanly iqtisadiýata uýgunlaşdyrýan bazar iqtisadiýatynyň özgertmelerini üstünlikle amala aşyrmagy, täze iş orunlaryny döretmege, ýurdumyzyň we oň sebitleriniň iqtisady kuwatyny berkitmäge gönükdirilen çäreleri ýygdyrly durmuşa geçirmege, elatymyzyň ýaşaş durmuş şertlerini hasam gowlandyrmagy, sebitleýin maýa goýum işçiligini kemilleşdirmäge gönükdirilendir. Maslahatda döwlet başlarymyzyň bular babatda öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek çäreleri barada pikir alşylyp, teklipler aýdyrly we işleri ýerine ýetirmek anyk ugurlar kesitlenildi. Ýanygyç energetika toplumynyň işgärleriniň geçiren maslahatyna Ministrler Kabinetiniň ýurdumyzda 2022-nji ýylyň 3 aýyna ýerine ýetirilen işleň netijelerini sersanlyp geçirilen mejlisinde hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmek ugurlaryna bagyşlanan çykyşlar diňlenildi. Ma'lum bolýarly döwlet başlarymyz puduklaryň maliýe ýagdaýyna gözegçiligini güýçlendirmeligine öňsüz çekdi. Şeýlede milli pullu bölünip berilen gar terişdeleriniň hatabyny işleýän önümçilikleriň ýagdaýyny gowlandyrmak, amatly şertlerde daşary ýurt maýa goýumlaryny we gardylaryny çekmegi işleňleşdirmek barada görkezmeler berildi. Şeýlede döwrüň talaplaryna laýyklykda ýokary derejeli hünärmenlere taýýarlamak işlerini güýçlendirmek boýunça anyk tapşyryklar berildi. Döwlet başlarymyz Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan halkara gazy geçirjisiniň gurulşygyny çaltandyrmak, tebigy gazy eksport etmekde beýleki halkara taslamalar boýunça da işleri has depkini alyp barmak meseleleriniň wajypdygyny özü çekdi. Çykyşlarda ýurdumyzyň energiýa terişdeleriniň eksportyny diversifikasiýalaşdyrmak ugruna hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek boýunça giňişlen pikir alşyldy we degişli teklipler ortatyldy. Nebitgaz toplumynyň ähli dödümleriniň işini kemilleşdirmek, bu ugurda durmuşa geçirilýän çäreleri işleňleşdirmek hem toplumyň önümçil kuwatlyklarynyň netijelerini ýokurlandyrmak boýunça öňde durýan wezipeler we olary ýerine ýetirmek anyk ýollary kesitlenildi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzyň sowda, dokma we hyzmatlar, şeýlede telekeçilik ulgamynyň işleri talaba laýyk derejede ýoly goýuldy. Amala aşyrylýan giňmeçörli özgertmeler maksatnamasyna ýurdumyzyň telekeçilerine möhüm orun degişleder. Ma'lum bolýarly Ministrler Kabinetiniň 2022-nji ýylyň ýanwar-mart aýlaryna ýerine ýetirilen işleň jemlerini başlap geçirilen mejlisinde hormatly prezidentimiz häzirki ýagdaýda sowda pudunyň durnukly işlemegini öpçün etmek esasy wezipeleň berdiňini ýygyp, emele gelen ýagdaýa her gün baha berip durmagy tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz senagatçylar we telekeçiler birleşmesine
degişli kärhanalaryň işini gözegçilikde saklamagyň zerurdygyny aýdyp, kiçik, orta we iri telekeçilik kärhanalaryna gollaw bermek çärelerini dowam etmek tapşyrdy. Döwlet başlary dokma we haly pudoklaryny ösürmek meselesine aýratyn ünsüz çekip, bu babatda birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Şoň orada maslahata gatnaşlary bu urda ýerine ýetirmeli işler aralyp maslahatlaşmak bilen berjaý edilmeli anyk işler kesetlediler. Hormatly prezidentimiň bereni görkezmelerdir tapşyryklaryny berjaý etmek maksady bilen baglanşykly edilen çykyşlarda birnäçe teklipler aralyp maslahatlaşyldy. O ýerine ýetirmeli wezipeler kesetlenildi. Beýlenşäli ykdysadyýetimiň ähli ugurlaryny alyp barýan işler häzirki döwrüň ösün talaplaryny we halkara ölçeglerini dowly kybap gelmeliler. Şeýlelikde ýerine ýetirilýän işleri ýygderli kemilleşdirmek maksady bilen oňa häzirki zamanyň ösün tejribeleri, täzeçil tehnologiýalar, şol sanly ulgamlary işçiň ornaşdyrmalylar. Munyň özi häzirki döwrüň esasy talaplarynyň biridir. Şoň urada maslahatda milli ýerimiziň ýygderli talap edişi ýaly işler eňi döwri we derejede guramagy şartlandyrmak barada tapşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça pikirler we teklipler aralyp maslahatlaşyldy. Guruluşyk, energetika we senagat önümçilik toplumy milli ykdysadyýetimiň möhüm ugurlarynyň hataryna durýar. Bulgymda alyp berilýän işleň netijeleriniň ýokurlandyrylmagy, ykdysadyýetyň kuwatlanmagyna bolşýaly halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmegine de ähmiýetlidir. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň guruluşyk, energetika, senagat önümçilik ulgamlary, aşgabat şäher häkimliginiň degişli düdümleri sazyşykly ösýän ugurlara urildi. Ma'lum bolýar, hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň 8-nji aprelde geçirilen mejlisinde milli ykdysadyýaty puwtalandyrmakda möhüm orna gelýän guruluşyk we senagat ulgamlaryny ösdürmäge uly ähmiýet berilýänini nyktady. Döwlet başlarymyz şu ýyl dürli desgalary ulanmaga bermek boýunça ören köp çäreleň bellenendigini aýdyp, işe giýeriljek desgalaň ählisiniň öz wagtyny ulanmaga berilmegini öpçün etmege berk gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Şeýlede ýurdumyzyň içerki energetika halkasynyň we Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirji ulgamynyň guruluşyny dowam etdirilmeliler. Ýurdumyz üçin ören zerur bolan awtomobil ýollarynyň guruluşyny dolandyrmak baradaky döwlet agentliginiň işine uly üns bermek zerurdur. Maslahatyň dowamyny paýtatymyzda hormatly prezidentimiň talap edişi ýaly derejede durmuş ykdysat taýdan ösdürmek meselelerini garaldy. Milli ykdysadyýetimizi we tutuş ýurdumyzy senagatlaşdyrmak boýunça öňde goýulan wezipeleň ýerine ýetirilmegi hormatly prezidentimiň ýurdumyzyň senagat toplumynyň öňüne goýýan möhüm wezipeleriniň biridir. Şonda ulgamyň ähli düdümlerini sanly ykdysadyýaty ornaşdyrmak esasy talap bolup durýar. Pudoň eksport mümkinçiliklerini, guruluşyk serýisleriniň önümçilik kuwatlyklaryny artdyrmak, himiýa senagatyny döwrüň taryna laýyk derejede ösdürmek bu toplumyň öňüne goýulan anyk wezipelerdir. Maslahatda aýratynam degişli düdümlüň işini kemilleşdirmek, olaň öňde durýan wezipeleri ören jogapkärçilikli çemeleşmeklerini öpçün etmek bilen baglanşykly meseleleň hormatly prezidentimiň baş talabydygy bellenildi. Şoň orada çykyşlarda döwlet başlarymyzyň tapşyryklaryny dowly berjaý etmek boýunça birnäçe teklipler, pikirler beýan edilip, alınıp barylmaly işler aralyp maslahatlaşyldy. Bilim, ilim, sağlyk we sport ulgamlarynyň ýolbaşçylarynyň we işgärleriň geçiren maslahatyň gün tertibine ýerdilen esasy meselelerim döwlet başlarymyzyň şu ýylyň 3 aýyna ýerine ýetirilen işleň jemlerine başlanyp geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde ulgamyň ýolbaşçylaryna beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek üçin amal aşyrylmaly çäreler kesitlemekden ibaret boldy. Maslahatda hormatly prezidentimiň hökümetiň öz wagtyna gören çäreler netijesinde ýurdumyzy dürli ýokunç keselliň getirilmeginiň we ýaýramagynyň öňüniň alınmagynyň öpçüni edilendigi, şuň bilen birlikde Tumus paslynyň ýetip gelmek sebäpli Aral deňziniň sebitde emele gelýän howa gurşuwynyň bize aýratyn hop döredýändigi barada aýdyn sözlerini öz şekilli. Maslahatda häzirki döwürde ýurdumyzyň alan bilim ulgamyna sanly tehnologiýalary ornaşdyrmagy, dowam etmegiň, bilimiň hilini we derejesini ýokurlandyrmagyň möhüm talap bolup durýanlygyny nykdaldy. Bu ugurda ýaýbanlanýan çäreleň maksatnamalaryň esasy ýygderli alınıp barylmagyny gazanmagyň zerurdygy bellenildi. Şeýlede bellenşi ýaly ýurdumyzy köpçülikleň beden terbiýe sagaldyş gereketini hem ýokary netijeli sporty ösdürmek, umummilli derejede dürli sport sagaldyş çärelerini we halkara ýarşlaryny geçirmek döwletimiziň içeri siýasatynyň strategik ugurdur. Ýurdumyzda sagdan durmuş ýörelikleriniň berkidilmegine, köpçülikleň beden terbiýanyň we ýokary netijeli sportyň ösdürmegine we ugurlary möhüm orun degişledir. Ýakynda bütün dünýä saglyk güni münasibetli ýurdumyzda hormatly prezidentimiň gatnaşmagyna geçirilen köpçülikleň velosipedli ýürüş hem paýtatymyzda awtolowlaryň hereketiniň çäklendirmegine
güýçlendirilmegi, sagdyn durmuş ýörelgilerine eýerilmegi babatda alınıp barlayan işleň hataryny öz münasip ornuny eýeleýändigini ykdyrdy. Medeniýet sunugy dörejlik habar beriş serişdeleri ulgamynyň ýolbaşlarynyň we hünärmenleriň maslahatynyň esasy meselesi hormatly prezidentimizin şu ýylyň 3 aýyna alınıp barlayan işleň jemlerine bagyşlanan Ministrler Kabinetiniň meclisine beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek üçin çäreler kesitlemekden ibaret boldy. Maslahatda çykyş edenler hormatly prezidentimiziň täze taryhy eýýamda değişli düdümlüň öňüne goýulan wezipeleri nazara alyp köpçüliklerini habar beriş serişdeleriniň işini munun bilegem kemilleşdirmek wajypdygyny, gepleşikleň we makalalaryň derejesini ýokurlandyrmak zerurdygyny tap aýdan sözlerini öz şekilli bu ulgamda işgärleri seçip almagy we taýýarlamagy ul öns bermek babatda birnäçe görkezmeler berildi. Öňünde duran şanly seneleri gadymy döwletimiziň we medeniýetimiziň taryhyna bagyşlanan gowy döwür we gepleşiklerdir makalalaryň taýýarlanyşyny güýçlendirmek we artdyrmak zerurdur. Şeýlede ilad üçin arasaçylyk meseleleri we ýokunç keselleriň ýaýramanyň öňüni almak, sanly ulgamy ornaşdyrmak boýunça geçirilýän çäreler barada giň düşündiriş işlerini dowam etmek babatda birnäçe görkezmeler berildi. Şoň bilen baglykda çykyş edenler hormatly prezidentimiziň beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek ören möhümdigini hemem şol işleň ähmiýetlidigini ykdydylar. Maslahat edilen çykyşlarda ata watanymyzyň bayramçylyk senelerine meden çäreleri ýokary derejede taýýarlamak wajypdygyny ykdyrdy. Şol wakalaryň taryhy ähmiýetini açyp görkezýän teleradio gepleşiklerini we medeniýet makalalaryny taýýarlamak boýunça teklipler dinlenildi. Çykyşlarda hormatly prezidentimiziň beren tapşyryklary görkezmeleri esasynda şol ugurlarda alınıp barmaly işler boýunça pikir alşyldy. Hemem işleri ýerine ýetirmek ýollary maslahatlaşyldy. Çykyş edenler döwlet başlarymyzyň tapşyryklarynyň değişli derejede ýerine ýetirme uguruny ähli taňlalaryny gaýgyrmajykdyklaryny anandyrdylar. Owa hojalyk ulgamynyň ýolbaşçylary we hünärmenleri hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň durmuş ykdysady ösüşini şu ýylyň 3 aýyna gazalanan netijelerine başlanyp geçirilen Ministrler Kabinetiniň meclisine beren görkezmelerini berjay etmek baradaky meseleleri maslahatlarynyň esasy gün tertibine girdiler. Ma'lum bolýan hormatly prezidentimiz bu ulgamda geçirilýän işleň hususanam ýer kadastyrynyň taýýarlanyşyny, ekin meýdanlaryny suwulyny öpüşün etmek babatda değişli çäreler güýçlendirmegi wajyp wezipe hökmüne kesitlep bu babatda başlara berk talap bildirdi. Döwlet başlarymyz owa hojalygyna wajyp möhüm bolan galla orogynyň we paýta ýygymynyň ýetip gelýändigini, bu möhümler gowy taýýarlyk görülmeligini aýratyn belledi. Ýurdumyzda mallarçylygy ösdürmek we mallyň başsanyny artdyrmak boýunça ähli zerur çäreler görmek, welaýatlarda owluk gowy möhüminiň ýokary gurumçylyk derejesine geçirmegini öpüşün etmek boýunça anyk görkezmeler berildi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň her ýylyň aprel aýynyň soňky ýekşenbesine belenilýän Türkmen bedewiniň milli bayramına başlanıp geçirilecek davaralan ähmiýeti barada aýdyp, ony ýokary gurumçylyk derejesinde geçirmek üçin hem zerur çäreler görmegi tapşyrdy. Çykyşlarda öňde durýan wezipeleri awry bilen ýerine ýetirmek uguruny ähli mümkinçilikleň we şertleň bardygy belenildi. Şonlukda bu ugurda durmuş geçirilýän çäreleri işleňleşdirmek esasy ugurlary kesitlenildi. Döwlet tarapyndan belenen wezipeleri ýerine ýetirmek ugurlaryny hormatly prezidentimiziň taýýarlary netijesinde satyn alynýan kuwatly tehnikalaryň hyzmatlarynyň peýdalanmagyň oňy netijeleri berýändigi bellenildi. Ministrler Kabinetiniň ýanyna Ulu we Kommunikasiýalar Agentliginiň ýolbaşçylaryň we hünärmenlerdir işgärleriniň gatnaşmagyna geçirilen maslahaty we ulgamda alınıp barlayan işleň netijeleriniň ýokurlandyrmagynyň milli ykdysadyetimiziň kuwatlanmagyna bolşýaly halkara hyzmatdaşlygyň işleňleşdirilmegine de ähmiýetlidigi bellenildi. Ulu aragatnaşyk podogynyň ähli düzümlerini öňde goýulan wezipeleň ýerine ýetirmegine we beýik ýüpek ýoluň döwür we derejede ösdürmegine ýokary jogapkärçilik degişler. Şoň bilen baglykda ýurdumyzyň ulu üstaşyr kuwatyny ösdürmek maksady bilen gurulan döwür we demir ýol öpçünçilik ulgamynyň mümkinçiliklerinden doly peýdalanmak, maglumat tehnologiýalarynyň bütün dünýä ösüşi bilen aýakdaş gitmek üçin aragatnaşyk hyzmatlarynyň hilini we geçerjilik ukymyna hasam ýokurlandyrmak, bu podogy döwür we tilsimatlary giňden ornaşdyrmak babatda möhüm wezipeleň durýanlygy bellenildi. Şoň görede işleri ýerine ýetirmek boýunça amalaşyrmaly çärelere değişli birnäçe teklipler dinlenildi. Mahlasa Ministrler Kabinetiniň ýurdumyzda 2022-nji ýylyň 1-nji çäregine ýerine ýetirilen işleň netijelerine sersanlyp geçirilen meclisinde hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmek ugurlaryna başlanan maslahatlarda çykyş edenler döwlet başlarymyzyň tapşyryklarynyň değişli derejede ýerine ýetirmek uguruny ähli taýýarlalaryny gaýgyrmajykdyklaryny anandyrdylar. Ýurdumyzyň welaýatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda da hormatly prezidentimiziň öňde goýan jogapkärli tapşyryklaryny durmuşa geçirmek ýollary barasynda giňişlen pikir alşyldy. Hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň meclisinde milli özgürtmeler maksatnamasynyň durmuşa
geçirişi, milli iqtisadiyyatın ähli ugurlaryna san ulgamy geçirmek barşy, ýurdumyzda durmuş iqtisadatydan ötürmek wezipeleri, häzirki günlerde möhümleýin owa hojuluk işleriniň alyp barlyşy we öňde durýan wezipeleri barada durup geçdi. Ministrler kabinetiniň meclisinde belenşi ýaly iqtisadiýatyň ähli ulgamlaryny gözüňde tutulan sepkitler eýelenildi. Maýa goýumlarynyň özleşdiril şartdy senagat pudugyny täze sepkitlere tarap ynamly barlygy. Şunda amala aşyrylýan işleň ählisi ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş iqtisadatydan ötürmek maksatnamasynyň ýerine ýetilmegine gönükdirilenler. Maslahatlarda vilayatlerde meýilleşdirilen guruluşyklaryň alınıp barlyşyna da seljerme berildi. Şu ýylyň dowamyny ulanylmagy berilmek gözüňde tutulýan binalaryň guruluşyklaryna işlere aýratyn gözegçiligiň ýoly goýulmagynyň hemem olary ýokary hel derejesine bina etmek wezipeleri hiç wagt öňden düşürilmeliler. Maslahatlarda belirlenen maksatnamalar berjay edilişi dogrusyna aýtmak bilen çykyp geplen adamlar öňde durýan işleri we olary ýerine ýetirmek ýollaryny takyk kesetlediler. Golaylaşyp gelýän milli bayramlary, hususan türkmen bedewiniň milli bayramyny ýokary derejede bellep geçmek wezipeleri barada da maslahatlarda jekmejek görüňedildi. Maslahatlaryň dowamyna alam bilim saglyk goruş, sport ulgamlaryna işleň ýagdaýyna da geňişleri seljerme berildi. Bir söz bilen aýdylanda, durmuşa geçirmeli işler halkymyzyň bagtyar ýaşamagyna hemem ýurdumyzda belenilýän şanly seneleri münasip zähmet sowatlary bilen garşylamagy gönükdirilen wezipelerdir. Olaň üstünlikli ýerine ýetirilmegi halkyň arka dagly zamanasy ýylyna täze sepkitlere tarap ynamly gitmäge mümkinçilik berer. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayatlaryny paýtagtymyzda Aşgabat şäherine şuň 11 aprelde saat 20-den 12 aprelde saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balqın vilayatyny ötkäpdirýän bulutly howa bolup ortagyny ordan telesekund 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 13-18 gradus, gündüzüne 29-34 gradus maýly bolar. Ahly vilayatyny ötkäpdirýän bulutly howa bolup ordan telesekund 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 15-20 gradus, gündüzüne 27-30 gradus maýly bolar. Mary vilayatyny ötkäpdirýän bulutly howa bolup ortagyny ordan telesekund 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 14-19 gradus, gündüzüne 26-31 gradus maýly bolar. Lewap vilayatyny ötkäpdirýän bulutly howa bolup demazgyny ordan telesekund 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 14-19 gradus, gündüzüne 24-29 gradus maýly bolar. Daş vilayatyna azken bulutly howa bolup ortagyny ordan telesekund 7-12 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 10-15 gradus, gündüzüne 20-25 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäpdirýän bulutly howa bolup ordan telesekund 11-13 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 15-17 gradus, gündüzüne 28-30 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça aprel aýynyň 12-sine magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz vatandaşlar, yaz pasynyň günüň dowamyna howanyň derejesiniň öýtgäp durýanyny nazara alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 4 götürüm artmagy we howanyň akymynyň öýtgemi bilen baglaşykly howa şartlarynyň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsy täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyzy burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Hopsuz olan 2 metr araçağı berja etmek, elleri arası saklamak zerurdur. Mehriban ileşler, bolary berja etseňiz ýylyň islenip paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar şunlan watan habarlar gepleşme jemliyas. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlar ötüşler ebetlenýär. Ähli ötüşlüň ödenine bolsa halkyň bekidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.